Allah Teala diye efemen zuyyina lehu su'a amelihi faraahu hasana. Ah şeytan size ovadan köküdiyen niye ovadan şey diyen işlendim diye. Ey özün insaf bilen vicdan bilen ayt ey jawan dost. Seniki özün ferhang diyen, savat diyen, danışgah diydi diyen näçe sandırlık gövermeli. Niye ovadallık? Bir insanın gelişigini arttıran zat bu kadar kesafet uyuşuyan yeri, bu kadar hafatçılıkla uyuşuyan yeri, Peygamberimiz her heftede ayıryan dırnağını näçe bolýan näçe sant edip gövermeli, oşo bilen owodallygy ýetjek diýmeli. Bir Arap şair nagt ýanyp diýär. Qul lil jamilati arsalat azfaraha inni la khawfin kittu amzi hariba. Innal makhalib lil wuhush nakhaluha فمتى رأينا للظباء مخالبا قل للجميلة ayt özüne men owadan niperen gıyda diptir. Arsalat azfaraha owadallygym kamil bolsun nip dırnaklaryny uzaldypdyr, näçe sant edip uzun dırnaklary ba. Inni la khawfin kittu amzi hariba. Ey sen görümde vahşet edip ýydyma gaşşak boldum. Ürktüm seni görümde bir vahşi heywan ýaly. Vahşi heywany gören ýaly gördüm seni görümde diýdi. Ayt çok ýyda dipdir. İnnel makhalib lil wuhush nakhaluha. Bimekhlab bidırnak yani Hudaý Taala vahşi heýwanlaryň tabiatini goýupdyr. Bir pişigin elinde goýupdyr Hudaý Taala. Bir itin elinde bir ýolu var kaplan bir vahşi heýwanlaryň elinde Hudaý Taala tabiaty goýupdyr. Owadallyk ki vahşilikde ýok dipdir. فَمَتَى رَأَيْنَا لِلظِّبَاءِ مَخَالِبًا git bir keykin elini gözle şejer dırnak wam dipdir owadan heýwan. Bir ahu, bir gazal. Ey bu kadar görüngde adam keyfi diye şol heýwan owadan heýwanlaryň dırnagy wam şejer uzun dipdir. Gelip bir pişiň dırnagy ýalagydyp bir özüň vahşi heýwany meňzetýän, vahşi heýwany meňzemede owadallyk ýok ki dipdir.